Bayramalda adamlar uun payoğunun giyicik türülmeğine ve şikayet bildirip hakimliğe vardı. Bayramalı şeherinin devlet dukanlarına uun payoğunun giyic gelmegi, hususi dukanlarda adı karitlarının gummatçılığı, Yerli yaşayıcılar alada goyar. Olurun en çemesi bu meseleler bilen bağlı ardı şikayet bilen geçen hepte şehir hakimliğine vardılar. Yöne soru olurna cevap tapıp bilmeyen iyilerine dolandılar. Munu jikme jikli warda da Atlantik radiosynyň habarçysy habar berýär. Onuň sözlerine görä, onlarça şäher ýaşaýjysy döwlet dükanlaryna un paýoklarynyň 4-5 aý giç berilýändigi, hususy dükanlarda ady garyt nurlaryň ýygyderli ýokurlanýanygy barada şikaýet bilen şäher häkimligine bardy. Bir häkimlik resmiýeti ýerli ýaşaýjylaryň şikaýetini dinledi. Ýygnananlar bir halda unyň hususy töwdada 550 manada ýetenligini, 1 kilogram şekerin 15 manatdan 18 manada çıkanlığını, ähli iými tönümlörüniň ýokurlygyny ýanyna aýtdylar. Habarçy bilen gurrundeş bolan bayram aýlarynyň sözlerine görä, häkimlik resmiýeti ýerli ýaşajylaryň şikaýetlerini çödügi tödürlemedi. Ol öýdlerini hususy sewdadaky bahalara göre resmisi, etmek hukugynyň ýokdugyny düşündirdi. Onda sen bize maslahat ber, bir vilayet häkimligine barsak, öýdl hojalygymyzdaky kynçylygymyzy aýtsak, peýdasy bolarmy da bolmazmy? Biz bu ýagdaýy nira aýtsak bolar, ýa-da Aşgabada gitmeli bolursmi sen bize masavat ber ogul diip yığınanların arasına bir yaşlı hakimlik resmisini yüzlenni vilayet hakimi hiç zat çözmeyer onun yokordu da adamlar var men bir yere varınıp aydıp bilcek değil diip hakimlik işgari cevap verdi adamlar un meselesi bilen hakimliğe varıp kanagatlanırlı netice alıp bilmen iyilerini gaittılar diip beyle kıbır yerli yaşayıcı gurrun verdi Azatlyk radiosu Bayramalyň şäher häkimliginden bu waka barada goşmuşy maglumat alyp bilmedi. Türkmenistan 3 ýyldan gowrak wagt berip ýetip ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär. Döwlet dukanlaryna ýygy-ýygydan un we ýağ ýaly günnelik ýemi tönümleriniň gytçylygy emele gelýär. Hususy sewdada adyg önümleriniň bahalary ýygyderli ýokurlanýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundeş bolan Bayramalyň bir hususy dukany ýeti. Adamların satın alış o kuybunun peseliyenini. Öngler adamlar meselem tüyünü kilogramla satın alan olsa, son kuatlar da olorun gramla satın alyanlıklarını gurrun verdi. Beýle kübür telekeçi kyn ykdysady şertlerde hökümetiň edýän çykdyjylaryna, hususan alnyp barlayan gurluşuklara öz nägileligini beyan etdi. Ol öýüniň gurluşuk ad edilse, adamlaryň durmuştu durmuşda ýaşajakdygyny onuň ýanyny öňe sürdi. Şol bir wagtyň özüne soňky iki hepdeniň dowamyny ýurdun gara wadyrlaryna dollaryň bahasynyň ýokarlanmagy, manadyň himmetsizlenmegi hususy sewdada bahalaryň gymmatlamagyna öz täsirini ýetirýär. Noýabryň ortalaryna lewapda 23 manatdan bahalanan bir dollar dekabrın birinci xəbtəsini yurdun tas əxli küncəklərini şol sanını paytağıt aşqı batı 28 manat 60 tengəçəni yoxorlanı. Türkmenistanın mediya seri işçələri dövlət dükkanlarına qoğun qıtçılığı, adı qaritlarının yetməyəçiliği və xüsusi sevdada qaritlarının ilgidərli qımatlamağı asla xabar verməyər. Resmi medyanın xabarlarını görə Türkmenistanını bağıtiyarlıq və manası hökum sürüyər. Yuna Azadlıq Radiosunun xabarçıları bilən qürrünc Şolyan Enchimeraya resmi mi medianın ýa-da habarlar bilen özleriniň ulalaşmaýanlyklaryny aýdýarlar we ýurtda ykdysady kynçylyklaryň dowam edýändigini tassyklaýarlar.